Akşamız hayırlı olsun. Denanlamız, bayramlarımız kutlu olsun. Süýgüňiz hiç açan eýtilmesin. Sizdiňe süýeli, gowureliň, elimden göretimiz gelsin. Süýüp hem süýülüp ýaşaň. Iň gowardylar size. Eğer hemmemiz bilelikde bile aydım aýdýar. Oğlanlar size denanlamada gıýylymyzy wasp edýän, gıýyllar size oğlanlar wasp edýän. Men elimi mikrofonu uzadymda ýadymda dälmi diýseňiz bolýar. Galanny özüm barda ederim. Aýdalyň many. Ýöri tesiň için bir gowy edip çarpalyň. Ýadymda dälmi. Bugun kete bakya, nem üçün bakya, din gülüp karanım. Dinlen edip bakya, nem üçün yakya, zülplerin daranım. Bileğinin bakatım yardımını aytarıp veriyor. Kimde telefon sırası oldu? Söyleyen coşalı, coşkun yürekte, tarifim ediyer aşıryan çaktan. Seni demedi teşne dodokta, otalar berýäniň. Bravo, otalar berýäniň. Alasy telefon yoklar elçi değmeli. Bravo. Yürüp bir saçalı yadımda delmi. Canına sağ olsun. Bayramlarınız kutlu olsun.